Tada bir gawy sorag sorapdyrlar. Gawy sorag. Oglanjyň gulagyna azan aýtmaklyk. Sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Aýtmaklyga ahun ýa molla gerekýär. Ahun bolsa, şo zada bolsa beter gawy. Oň imanyna, tagwasyna ynamyň bardyr, gawurak bolar. Emma haçan azan çekmeli bilýäňmi? Şu dünýä geldimi, geldi şu yz ýanyna şol oglan şu çykan bar, çykan wagtynda şeýtan şoňa bir dopulýar diýýär hadysda. Şoň gygyryp çygyrýany şondan çürim diýýär. Şoň yz ýanyna başardyňdan niçe çyramna çyramajyk gujajyňy alýaň, gybla garşy bakýarsyň, öňçä sag gulagyna ýuwaş-ýuwaşdan Allahu ekber, Allahu ekber diýip barahyn azan aýtýarsyň. Azanda-da şu ertir namazyň azanyny aýtmaly däl. Ýani iman es-salatu haýrun minen-nowm gerekýär aýtjak bolýanym. Şu bärki azan aýdylýar. Gulajygyna bar tekbir aýdylýar-da. Şu suratynda şuny şu aýtmaly. Gaty aýtmaly däl. Şol eýni şol oglanjyň gulagydan gulagyna nägadar perde bardyr bilýäňmi? Ýumşajyk, mylaýymjyk şol oglanyň öz gulajygyna şu suratynda şu çalamjakdan aýtmaly inşallah taala.